Seret säher şemaly bize habarçy ýaly Ýürek owazyna bile diň salaly. Gelsene taý bolaly, tümlükde aý bolaly, Söýgi ummanyna bile seýl edeli. Boldum sesiň zary, söýgiň göwnün ýakmaly, Arzuwlarymyň bary sende jemlenen ýaly. Sen bu derdiň dermany, oýma derde armany, Her ýerde sen bar ýaly, süreli döwrany. Seret säher şemaly, bize habarçy ýaly, Ýürek owazyna bile diň salaly. Seni söýelim bäri, boldum-la men däli, Gujak açýar bize bagtyň ýoly. Ýör bileje ugraly, ýagtyldaly ykbaly, Bu söýgiň ömre solmasyn söz bereli. Boldum sesiň zary, söýgiň göwnün ýakmaly, Arzuwlarymyň bary sende jemlenen ýaly. Sen bu derdiň dermany, oýma derde armany, Her ýerde sen bar ýaly, süreli döwrany. Seret säher şemaly, bize habarçy ýaly, Ýürek owazyna bile diň salaly. Gelsene taý bolaly, tümlükde aý bolaly, Söýgi ummanyna bile seýl edeli. Seret säher şemaly, bize habarçy ýaly, Ýürek owazyna bile diň salaly. It's just another night, and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the waterside and knew if you were here, I'd sing to you. You're on the other side as the skyline splits in two, miles away from seeing you. But I can see the stars from America. I wonder, do you see them too? So open your eyes and see the way our horizons meet, and all of the lights will lead into the night with me. And I know these scars will bleed, but both of our hearts believe. All of these stars will guide us home. I can hear your heart on the radio. It beats. and chasing cars, and I thought of us. Back to the time you were lying next to me. I looked across and fell in love. And so I took your hand back through lamplit streets and knew everything led back to you. So can you see the stars over Amsterdam? Gara göz ýarym, şirin söz janym, Seni görmesem ýokdur kararym. Gara göz ýarym, şirin söz ýarym, Seni görmesem ýokdur kararym. Aşyk men saňa, haýran men saňa, Aşyk men saňa, boldum diwana. Nirede sen, nirede sen, nirede sen, Söýgüli ýarym, gara göz ýarym, Şirin söz janym, seni görmesem ýokdur kararym. Anneler yok orada. Oyna. Süper. Yine, yine, yine. Yanma, yanma, yanma. It's your turn, Suya. Tayyar mı? Son, iki, son, iki, üç. Şen, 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 şen. Son, iki. Ortalığı gözümün delireceğim. Ömür yasiri düşünmeyelim. Seni koca söndürüm bilin özüne çekeyim. Havadan cakra sokak diliye. El başım ayna. Gitse başım bilen oynama. Aybo, aybo. Olduydum gelin olsun. Aybo, aybo. Sayfanın gören Aybo, aybo. Sağ olun, hürmet olsun. Aybo, aybo. Sana beni belirtme. Her yana seretsem, şeyle görürken, bilmedim ne biçim sana. Ananayda yüreğimde sana sürüyken, havadan çöp sokak Gel, gel. Gel, gel. Oh. Gitse başım bilen oyna. Hadi bile, bile. Gel. Olduydun gidin olsun. Aybo, aybo. Essalawmaleýkim eziz adamlar hormatly myhmanlar hemmäňizi dabaraly günde toýly günde hoş gördük. Garaşsyz baky Bitarap Türkmenistan diýarymyzda türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda toýlar toýlaşýar. Ine bu günem hemmeler tarapyndan sylanýan, hormatlanýan maşgalalaryň biri Şirmät aganyň döwletli ojagynda uludan toý tutulýar. Ýagny has takygy Şirmät aganyň dowamaty, mähriban agtyklary, bagtyýar ata-eneler Täçmät aganyň, Amangül gelnejäniň mähriban ogullary Saparmyrat bilen Ejeş gelniň durmuş toýlary, bagt toýlary toýlanýar. Toýumyza gatnaşýan ähli myhmanlara toý eýeleriniň adyndan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýýäs. Öňüňizde goýlan nazy-nygmatlardan atarkaýyn iýip oturmagyňyzy toý eýeleriniň adyndan, aýratynam, saçak başynda güler ýüz bilen tä dabaraň ahyryna çenli süýji tagamlar, süýji naharlar bilen hyzmatda boljak Kejebe toý hyzmatlarynyň adyndan haýyş edýäs. Işdäleriňiz açyk bolsun! Indi biraz soň mähriban ýaşlarymyz biziň aramyzda garşylanar, oňa çenli owadan aýdymlar, owadan sazlar ýörite dabaraň şanyna ýerine ýetiriler. Bu gün dabaraly toý mynasybetli ussat bagşymyz Döwran Nuryýew ajaýyp aýdymlary, ajaýyp sazlary ýerine ýetirip, hemmelere lezzet paýlar. Ine bu günki ýaşlarymyzyň bagt toýy Kejebe toý mekanynda uly şatlyga, şagalaňa, şowhuna besläp dowam eder. Ajaýyp pursatlary Jeýhun Muratowyň ýolbaşçylygynda meşhur Jeýhun Production ýazga geçirer. Aýratynam toýumyzyň iň owadan pursatlaryndan meşhur Berdi fotograf ajaýyp owadan suratlara galdyrar. Onda ýaşlar gelýänçä owadan aýdymlar, owadan sazlar ýaňlanýar diňläň, lezzet alyň, işdäleriňizem açyk bolsun. Ýaş ýigrimi otyrkak, söýgi ýaşy bellemez. Eger söýgi gelensoň, ol senden hiç soramaz. Ýaş ýigrimi otyrkak, söýgi ýaşy bellemez. Eger söýgi gelensoň, Ol senden hiç soramaz. Belki söýgi bu jennet, bilmedim, bilmedim. Ýa bolmasa dowzahdyr, bilmedim, bilmedim. Wah, belki söýgi bu jennet, bilmedim, bilmedim. Ýa bolmasa dowzahdyr, bilmedim, bilmedim. Kim söýgüden ýanan, kimse söýgüden doýan, Wah, kim söýgüden doýman, ýüregi söýgä boýan. Kim söýgüden ýanan, kim söýgüden doýan, Kim söýgüden doýman, ýüregi söýgä boýan. Belki söýgi bu jennet, bilmedim, bilmedim. Ýa bolmasa dowzahdyr, bilmedim, bilmedim. Wah, belki söýgi bu jennet, bilmedim, bilmedim. Ýa bolmasa dowzahdyr, bilmedim, bilmedim. Belki söýgi bu jennet, bilmedim, bilmedim. Ýa bolmasa dowzahdyr, bilmedim, bilmedim. Wah, belki söýgi bu jennet, Bilmedim, bilmedim Ýa bolmasa dowzahdyr Bilmedim, bilmedim. Ine bu gün şeýle bir gün dogdy. Bagtyma duşdum diýsem gaty görmez maňa. Suratyňa seredip bu kalbym joşdy. Saňa aşyk boldum diýsem, gaty görmez maňa. Bilýän, bu gün ilkinji gün biz üçin. Sen diýersiň, oglan, eýýäm aşyk boldum üçin. A men bolsa seniň her sözüň üçin meni özüne çekdi diýsem, gaty görmez maňa. Durmuş ýoluny seniň bilen saýlap, Geçireris bile geljegimizi arzuwlap, Bagtymyzy bir-birimize baglap, Toý tutaly diýsem, gaty görmez maňa. Toý tutaly diýsem, gaty görmez maňa. Gaty görmez maňa. Sen owadan aýym, mähriňe ýylan aýym, Men bir ömür seň taýyň, söýenim. Men sen bilen soňky deme çenli sen bilen bagtly bile indi ýör bile söýgi ýoluna gideli. Men sen bilen soňky deme çenli sen bilen bagtly bile indi ýör bile söýgi ýoluna gideli. Bu gije owadan sen ýaly Bezeýäň sen meň dünýämi Söz berýän bir ömür söýmäni Diňe seni Bir ele hiç haçan aýrylma menden Hasam Söýgi bilen gün Sen owadan aýym, mährem ýylan aýym, Men bir ömür seň taýyň, söýenim. Men sen bilen. Ine garaşylan pursatlar. Ýaşlarymyza ak ýoly, ak bagty arzuw edýäris. Iň şowhunly pursatlara besläp sebäpkärleri garşylarys. öz aramyzda garşylan dogan-garyndaşlar. Ine mähribanlar görşüňiz ýaly owadan ýaşlarymyzy iň bagt pursatlara besläp öz aramyzda garşyladyk. Saparmyrat hoş geldiňiz. Bagtly boluň, bagtyýar ýaşaň. Köp köp ogullaryňyz bolsun, çynar boýly gyzlaryňyz bolsun. Şeýdibem diňe ýakyn ynsanlaryňyzy bir gowy günleriňiz bilen guwandyryp begendirip ýaşamagyňyzy tüýs ýüregimizden size dileg edýäs. Ogul gyzyňyz kän bolsun. Indi şeýle gowy dilegler bilen dabarany başlap bermeklik üçin biz Çärşem agany öz aramyzda dabaramyzyň mikrofonyna çagyrýarys. Ine ilkinji gutlag sözleri, ýagşy umytlar bilen toýumyza gatnaşýan ähli myhmanlara bir hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýip, bu günki ýaşlarymyzyň bagt toýuny, bagt agşamyny açyk diýip yglan edip bermeklerini haýyş edýäris. Hormatly agamyz Çärşem aga, geliň size garaşýas. Ilkinji gutlag sözler we ýagşy umytlar bu gün siz bilen. Agam hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlar, oňuna bolsun, bagtly bolsun ýaşlar siziňem agzybir maşgalaňyzda ine şular ýaly bir ogul toýlaryň, gyz toýlaryň köp bolmagyny dileg edýäs. Sizem bir ýaşululyk mähriňiz bilen ak pata berseňiz. Baş üstüne. Sag boluň. Salowmaleýkim hormatly myhmanlar işdäňiz açyk bolsun. Şu gün Aýugur daýhan birleşiginiň iň bir sylanýan adamlary Şirmät agaň öýünde uly dabara uly balyk Täçmät bilen Amangulyň gelin düşürip otyrlar gelniň hyzmatyny ünsün agzyny içini berdi şuny ýalak toýlar hemmä nesip etsin toýy açyk diýip yglan edýäs toýy dabaraly şowhunly geçireýliň tans oýnaýlyň sag boluň. Sag bolsun aýdýas. Çärşem aga aýdylan arzuwlar hasyl bolsun. Ynha myhmanlar açylyş arzuwlary üçin bir el çarpalyň hemmäňizden haýyş edýäs. Bolýar, eşitmekleri üçin ýene gezek gaýtalaýas. Ýaşlaryň şanyna gowy diýip elimizi gysganman ýürekden bir el çarpalyň hemmäňizden haýyş edýäs. Aýtýaryn, ine myhmanlaryň el çarpmagynda aýratynam Çärşem agaň gowy dilegleri bilen dabaramyz açyk diýlip yglan edildi. Indi hemmämiz ünsümizi ýaşlara çekýäs, diňe ýaşlara seredýäs şu ýerde. Saparmyrat, senden bir haýyş bar, bir gelin-gyzyny açyp bermek däldir, berjaý etseň. Bu owadan pursatlary diňe klasdaşlar bilen gudalar el çarpyp gollaýar. Saparmyrat jan bolsa gelin-gyzyny açýar. Toýumyzyň başyndaky iň owadan pursatlar. Indi ýaşlarymyz özleriniň hormatly orunlarynda oturmankalar, Saparmyrat, sizi söýgi tansynda görmek isleýäris. Şonuň üçin saýlan ýaryň bilen bilelikde bäri sahna çykmagyňy senden haýyş edýäris. Bäri sahna çykar. Indi ýaşlarymyz söýgi tansyny ýerine ýetirende hemme myhmanlar ýerlerine geçip oturmaly diňe ýaşlarymyzyň özlerine sahna çagyrýar sebäbi hemme myhmanlar bir owadan pursatlara tomaşa etmeli yzdaky myhmanlar ýokardaky myhmanlar hemmeler gaty arkaýyn tomaşa edip biler ýaly diňe ýaşlarymyzyň özlerine sahna çagyrýas ýörite owadan ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna meşhur bagşymyz Döwran Nuryýew dowam edýär. Ajaýyp söýgi aýdymlary, söýgi mukamlary bilen Kejebe toý mekanam çyralary söndürýär. Mähriban ýaşlarymyz bolsa söýgi tansyny, wals tansyny ýerine ýetirýärler. Toýumyzyň başyndaky ajaýyp pursatlar dowam edýär. Meşhur aýdymçymyz Döwran Nuryýew dowam edýär. Seni maňa berdi Allam ýaşamaga Her söýmäne dem almaga Seni maňa berdi Allam ýaşamaga. Ajaýyp söýgi aýdymlar tüýs ýerine düşdi. Indi bolsa ýaşlarymyzy özleriniň hormatly orunlaryna çagyrýarys. Saparmyrat jan, şu gün Kejebe toý mekanynyň bagt kürsüsi diňe siz üçin niýetlenen. Şonuň üçin hormatly orunlaryňyza geçip, hatar gaýyp oturyp ornaşmagyňyza size rugsat berýäris. Biz bolsa dabarany iň gowy arzuwlar besläp dowam edýäris, sebäbi bu gün dabara gatnaşýan ähli myhmanlaryň ýüreklerinde gowudan gowy arzuwlar gaýnap joşýar. Şonuň üçin häzir ilki bilen ýaşlarymyzyň nika şaýatlaryny dabaramyzyň mikrofonyna çagyrmakçy, öýlenýän ýigidimiziň mähriban dostuny, gelnimiziňem eziz jorasyny nika şaýatlarynyň adyndan ilki bilen alyp, ak arzuwlar, ana ondan soňra-da sowgatlar bar bolsa gowşurarlar, aýratynam bir ajaýyp suratlara düşerler, şonuň üçinem nika şaýatlar sizi bize bäri sahna çagyrýar. Oturyşaýyň ýaşlar, sylag-hormat köp sag boluň, bagtly boluň, bagtyýar ýaşaň. Ana indi, öýlenýän ýigidimiziň dostuny bäri çagyrýarys. Gelnimiziňem mähriban boýdaşy. Didar Aýdar, dogrudanmy? Ak arzuwlar, toý gutlaglar bolup size. Hoş gördük diýýär. Gutly bolsun toýuňyz, mubarek bolsun, bagtly bolsun ýaşlar. Ilki bilen gyzlar başlasyn-a. Gyzlara aýratyn hormat goýýas. Ondan soňra Saparmyrat şanyň dosty dowam eder. Hoş gördük. Hoş. Dostum Saparmyrat eje sizem bagtly bol geljek ýyllarda gowy toýlarda şeýle 700 bagtlaşdyrdy. Bagtly bol goşa garra görjegiň diňe gowluk bolsun elmydama gülüp ýaşa. Näme arzuwyň bolsa şony ýaz. Didar jan sag bol aýdylan arzuwlar hasyl bolsun onda sowgatlar gowşurýas aýratynam surata düşýänler siz ýaşlar ýaly gurýas çagyrýas. Dowam edýär sahnada toý şaýatlar. Sag boluň. Indi toýumyzyň başynda köpräk arzuw diňlemekçi, sebäbi biraz myhmanlar iýip-içsinler, birek-birekden didarlaşsynlar, ana ondan soňra-da hemme myhmanlar gatar-gaýyn joşup-joşup tans edip bilerler. Şonuň üçin bu gün Saparmyrat diýdi, men bagt toýumyň ilkinji tansyny klasdaşlar başlamaly diýdi. Şonuň üçinem hemme klasdaş ýoldaşlaryny, ýigitler-gyzlary bäri sahna çagyrýas, gelip bir iň gowy arzuwlaryny beýan etseler. Şolar bilen birlikde mugallymlar, ýagny bilim ussatlar toýumyza gatnaşýan bolsalar, mugallymlar size sahna çagyrýas, ilki bilen bilim ussatlar gelip arzuwlaryň başyny başlaýar, ondan soňra-da hemme klasdaşlarynyň adyndan gowy dileglerini beýan etjekler. Ine görşüňiz ýaly süýji naharlaram çekilýär, Kejebe toý hyzmatlary tarapyndan işdäleriniz açyk bolsun mähribanlar, iýip-içenlerine sen noş bolsun. Ana indi, Saparmyradyň klasdaşlary, synp ýolbaşçy mugallymlary, size garaşýarys, bilim ussatlar. Men bu günler ýaşlarymyzyň durmuş toýunyň bahanasy bilen birek-birek bilen didarlaşýan Saparmyradyň ähli klasdaşlary Arzuwlar meýdançasynda ýigitler-gyzlar hemmäňizi hoş gördük diýýäris. Siziňem döwletli boljak toýlar köp bolsun. Ýüreklerimizde dessandyr gysgadan gelen ak arzuwlarymyzy beýan etseňiz, şol ajaýyp pursatlaram meniň gadyrdan dostum Jeýhun janyň ýolbaşçylygynda Jeýhun Production ýazga geçirýär. Hoş gördük diýýäris. Ak arzuwlar we toý gutlaglar bu gün siz bilen. Hoş duruň. şu toýumyzyň iň arzyly myhmanlary hem gadyrly myhmanlary, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, mähriban gudalar. Sizi toýumyzyň mikrofonyna çagyrýas, ine gudalar, toýuň iň arzyly myhmany, şonuň üçinem ajaýyp sazlaryň astynda arzuwlar meýdançasy size garaşýar. Gudalar, geliň, hemmäňizi sahna çagyrýas. Gudalar toýlugyna hemmäňe hoş gördük diýýäris. Geliň, ýeňňesiniň ýolbaşçylygynda ähli gudalaryň adyndan iň gowy arzuwlar beýan edilýär. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary. Geliň, geliň mähribanlar, wagt almalyň, gutlajaklar gaty kän. Şonuň üçin wagt almaýas, iň gowy arzuwlar ine bu gün siz bilen. Hoş gördük diýýäs. Baş üstüne. Ejejem eje ştagarlar bilen bagtly bol bagtly ýaşa. Ejem kakama hyzmat edişiň ýaly gaýyneneň gaýynataňa hyzmatyň bersin. Bagtly bol. Eje eje Saparmyrat bilen bagtly bol bagtly ýaşa. Eje Saparmyrat bilen bagtly bol. Ejekem ejeş bagtly bol bagtly ýaşa. Eje şeýle bol. Köp sag boluň arzuwlaryň hasyl bolsun. Gudalar bolup bir surata düşmegiňizi haýyş edýäs. Senat Mähriban ýaşlar bäri şadyýan sowgatlar bar bolsa Atasy goşgy bermeli Mähriban ýaşlar sowgatlaryny kabul edýärler. Sizi hemme myhmanlary, hemme myhmanlary tans meýdançada görmek isleýäris. Aýratynam ilkinji orun toýumyz bar. Klasdaşlar gatnaşýar, gudalar bar, hemme toý eýeleri, dogan-garyndaşlar. Bu maýda ýaňlanýan aýdymlar hemme myhmanlar üçin, şonuň üçin hemmäňizi tansa çagyrýarys. Meşhur aýdymçymyz Döwran Nuryýewe gezek geçirýär. Toýlar gutly bolsun! Ýaşlar bagtly bolsun! Hemmeçilerden tans edýär! Indi biraz dynç alalyň, ondan soňra ýene hemmämiz joşup-joşup tans edýäs tüweleme. Toýumyzyň ilkinji tansy şu. Biziň garaşymyzdanam beter has şowhunly boldy tans edenlere aýratyn sag bolsun aýdýarys. Toýumyza gaýtsyn. Indi arzuwlar dowam edýär dabaramyzda. Saparmyradyň kursdaşlaryny mikrofona çagyrýas. Indi kursdaşlar iki topar ekeni. Ilki bilen daşary ýurtda dil okan kursdaşlaryny sahna çagyrýas. Olardan soňra beýleki kursdaşlar dowam ederler. Kursdaşlar barmy toýda kursdaş ýoldaşlary? Hany geliň hemmäňizi sahna çagyrýas. Nag arzuwlar, toý gutlaglary bu gün siz bilen. Olardan soňra ine hemme toý eýeler bar, dogan garyndaşlar bar. Aýratynam toýumyzda ine birnäçe konkurslaram dowam eder. Şonuň üçin tä dabaraň ahyryna çenli gatnaşmaly. Sowgat almaly bu günki toýda şatlanmaly, arzuw aýtmaly, tans etmeli. Şonuň üçinem Hany kursdaşlar size garaşýas kursdaş ýoldaşlary tizräk geleliň wagt almaýas ajaýyp gutlaglar bu gün siz bilen. Bu günki günde iň gowy arzuwlar bilen toýumyza gatnaşýan Saparmyrat janyň ähli kursdaşlarynyň adyndan iň gowy dilegler. Hoş gördük diýýäs. Ilki bilen ak arzuwlar, ondan soňra-da sowgatlaram bar, dabaraly ýagdaýda gowşurarys. Hany kim başlaýar başam geliň ýigitler başlaň başlygyň. Dükki daýy batly bol. Salowmalikim hemmäňize. Dükki jan bagtly bol. Maşgalaňyza agzybirlik. Saparmyrat jan dostum bagtly bol. Gujagyňda garasyn. Saparmyrat bagtly bol. Gujagyňda garasyn. Saparmyrat Kortoş bagtly bol. Alan gelniň aýagy düşsün. Dükgi bagtly bol. Özüň bilýäň. Atdaş Kurtdaş bagtly bol. Alladan alan gelniň aýagy düşsün. Toý gatnaşsyn. Bagtly boluň. Bagtly boluň. Durmuşyňyza Dükgi gelip bilmedik kursdaşlaryň adyndan gutlaýan aňyrdakylary. Özüň bilýäň agam. Gorka diýjekdim ýöne diýjekdä. Saparmyrat bagtly. Sag boluň. Şu gutlan kursdaşlaryň hemmesiniň adyndan ak konwertler gowşurýar. Nesip etsin diýýär. Toýumyza gaýtsyn. Ýaşlaryň ýanyna çagyrýas. Bir surata düşeliň ondan soňra kursdaşlar bolup. Daşary ýurtda bile okan kursdaşlar gutladylar. Indi gözel ýurdumyz Türkmenistan ýurdumyzda bile okan ähli kursdaşlarynam mikrofona çagyrýas. Olardanam gutlag sözlerini haýyş edýäs. Kursdaşlar barmy ýene-de? Saparmyrat şanyň kursdaşlary dowam edýär. Arzuwlara bessa. Iň gowy dilegler ine bu gün siz bilen. Adamlar köp sag boluň, janyňyz sag bolsun. Kursdaşlar tizräk geleliň, hemmäňizi çagyrýas. Hoş gördük. Gutly bolsun toýlar. Hoşça. Saparmyrat bagtly bol, bagtly ýaşa, goşlaryňa goşa gara. Täçmät aga öňünden şu ýaly toýlar dowamat dowam bolsun. Allajandan indiki perzent toýlaryňa, agtyk toýlaryňa oturmak nesip etsin. Bagtly bol. Saparmyrat eje şypaly boluň Täçmät aga Amanur eje toýuňyz dowamly bolsun toýuňyz kän bolsun bagtly boluň sowatlyman. Köp sag bolsun aýdýas. Munda kursdaşlar bolup surata düşseňiz aýratynam sowgatlar bar bolsa gowşurýas. Dowam edýär ýene bir ýola sahnada Saparmyradyň kursdaşlary. Sag bolsun aýdýas, minnetdar. Janyňyz. Getirilýän toý sowgatlar toýuňyza gaýtsyn diýýäris. Kejebe hyzmatlaryna-da aýratyn sag bolsun aýdýas toý eýeleri tarapyndan ýene bir ýola naharlar çekilýär. Mähribanlar işdäleriniz açyk bolsun. Indi hemme toý eýeleri sahna çagyrýas, agalar, gelnejeler, ejekeler, mähriban doganlar, jigiler, daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar, umuman aýdanda şu günki toýa, şu günki toýa diýseň guwanýan, begenýän ýakyn ynsanlar. Hany, dogan-garyndaşlar, ilki bilen dogan-garyndaşlaryň arzuwlaryny diňläliň, ondan soňra bagtyýar ata-enäni aýratynlykda çagyrarys. Ilki bilen ýakyn ynsanlar gelsin, hemme agalar, gelnejeler, ejekeler, mähriban doganlar, jigiler, daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar, geliň, hany, hemmäňizi sahna çagyrýas. Ýaşy uluraklar gelip arzuwlaryň başyny başlaýar, ondan soňra-da beýlekiler dowam edýärler. Umuman aýdanda, hemme toý eýeler, garyndaşlar. Hemmäňiz bile çagyrmagymyzyň bir sebäbi bar, arzuwlardan soňra täze gelniň adyndan gelen salamlar bolar. Şonuň üçinem hemmäňiz bile sahna geliň. Siz gelen pursadyňyz biz bagtyýar ata-enänem öz aramyza çagyrarys. Hany kim başlaýar başa? Gutly bolsun toýlar. Baş üstüne. Sag boluň daýym Täçmät daýzam Amangül gelniň aýagy düşsün. Sizden bir jymy haýyş mamam bilen ejemden bir muşdum söýseňiz. Onda mähribanlar, doganymyzyň haýyşty boýunça merhumlaryň hormatyna bir ýeriňizden ör turup bir munt dymyşlyk etmegiňizi doganymyz haýyşt etdi. Bir ýerlerimizden ör turup bir munt dymyşlyk edeliň şu döwletli ojagyň iň ýakyn merhumlarynyň hormatyna. Köp sag bolsun aýdýas mähribanlar oturyň ornaşyň toý gününde merhumlary ýatlamagam kyn ýatlamazlygam juda kyn ýatan ýerleri ýagty bolsun jaýlary jennet bolsun hany indi kim dowam edýär arzuwlara besläp ýakyn ynsanlar başyny Hany ýene gutlajaklar tizräk geleliň mähribanlar geliň geliň hemmäňiz çagyrýas. Hoş geliň. Saparmyrat aga bagtly bol Agajan Täçmyrat agam bilen Amangül ejeme gelniň hyzmaty buýursyn. Bir ömürlik bagt bilen. Jigim Saparmyratyň küştdeşi Ejejan bagtly bol. Bagtly özüňiz ýaly owadan. Oglum Saparmyrat git gelnim Ejeş git ikiňiz bir ömür bagtly ýaşaň ýüzüňiz mydama gülüp dursun goşlaryň bilen goşa garra oglum agzybirçiligiňizi bersin gaýynenesine gaýynatasyna hyzmaty bersin Hudaýym. Hormatly myhmanlar, işdäňiz açyk bolsun! Bar şu gün şatly pursatdan peýdalanyp ynha ýurtjym Täçmät, eltim Amangülüň başdaş ogly Saparmyrat Saparmyradyň bagt toýuny toýlap otyrlar. Saparmyrat jan, toýuň gutly bolsun! Ejeş bilen bir ömür bagtly ýaşaň! Mydama janyňyz sag bolsun, görjegiňiz gowy bolsun, bagtly ýaşaň! Bagt ýolunda bedew atlar hiç wagtda büdremesin! Hemmäniň öýünde şular ýaly toý bolsun! Aýlanýar, aýlanýar, asmana aý aýlanýar, Birini bir kakajan, buntka agam aýlanýar, Ak gül biziňki, gyzyl gül seňki, Ýaman görme gudalar, indi gyz biziňki. Saparmyrat aga Ejeş eje bilen bir ömür bagtly bolsun. Doganjyk Saparmyrat gelniňiz boljak Ejeş bagtly boluň bir ömür bagtly ýaşaň. Hemme aýagy düşsün. Dogan Saparmyrat gelniň bilen bagtly. Indi gutlamadyklaryň adyndan men özüm gutlaýan. Ine kamera aýla şularyň hemmesiniň sowgady bar. Hemmesem şu toýa diýseň guwanýarlar. Häzir ýürek buýsanjyny tans bilen beýan ederler. Bolýadamy şeýtse? Wagt almalyň mähribanlar. Sebäbi aýdymlar ýaňlanar häzir. Indi. bagtyýar ata-enäni öz aramyzda görmek isleýäs. Täçmät aga, geljegem alyp bir bäri gelseň sahna. Amangül geleje, bile gelmegiňizi haýyş edýäs. Ata-enäniň ak pata arzuwlary öz mähriban perzentleriniň adyna beýan edilýärler. Agam hoş gördük. Gutly bolsun toýlar öňüne bolsun gapyňda diňe toý bolsun şatlyk bolsun oba gelen gelniň gadamy ýaraşsyn hyzmaty buýursyn. Myhmanlar ata-ene sahnada bir el çarpalyň hemmäňizden haýyş edýäs gelin toýly mübärekläp. Ine Täçmän aga toýa hemmeler diýseň begenýär bizem begenýäs sindem ogluňyza gelniňize ak pata berseňiz. Sag bol gelin Ejeş ogul Saparmyrat bagtly boluň uzak ýaşap arzuw edýän. Geçen täze ýylyň gutly bolsun hemmäňize. Hemmäňizi tansa çagyrýan. Minnetdar. Hormatly myhmanlar, ine-kiçi oturyp, Saparmyrat oglum, söýen ýaryň bilen bagtly bol, agzybir ýaşaň. Hemmäňiziňem Täze ýyl gutly bolsun. Sag boluň. Sag bolsun aýdýas. Sonda ýene bir ýer çarpýas. Ata-enäniň arzuwlary üçin. Indi täze gelinden gelen salamy haýyşt edýäs. Ilki bilen gelen salamlar, ondan soňra serpaýlar bar. Täçmana gitmeli zat, serpaýlaram kabul etmeli. Ilki bilen türkmeniň gelen salamlary, mähriban gaýyn toparlaryna, aýratynam gaýyn atasyna, gaýyn enesine, Türkmen toýunyň iň bir ýatdan çykmajak, gaýtalanmajak owadan pursatlary dowam edýär. Hemmäniň agzybir maşgalasynda döwletli ojagyna şular ýaly toýlaryň köp bolmagyny tüýs ýüregimizden dileg edýäris. Eglen başyňyz aman bolsun! Toýlar gutly bolsun! Täçmät aga elmydama döwletli ojagymyzyň gapysy diňe, diňe toýa diýlip açylsyn! Köp sag boluň! Serpaýlaram nesip etsin diýýäs. Indi şu ýerde Saparmyradyň göbek enesine-de serpaýlar bar, mähriban göbek enesine. Olam kabul edýär şu pursatda serpaýlary. Ýaşlaryň adyndan mähriban göbek enesine, aýratynam bagtyýar ata-enä serpaýlar. Operatorlar ýazga siz görene Jeýhun Production asuda wideo toý hyzmatlary siziň hyzmatyňyzda. Biz bolsa arzuwlary jemleýäs. Toýumyza gatnaşýan ähli myhmanlar üçin ajaýyp aýdymlara, ajaýyp sazlara giň orun berýäs. Bu gezek bolsa toýumyzyň owadan aýdymlaryny ussat bagşymyz Wepa Geldiýew, Bego, ýerine ýetirýär. Wepa Geldiýewe gezek geçirýäs. Wepa aga ilki bilen toý gutlap, mundan soňra-da joşgunly tans aýdymlary bilen dabarany dowam etsin. Hemme myhmanlary tans meýdança çagyrýas. Klasdaşlar, kursdaşlar, gudalar, dost-ýarlar. Essalamualeýkum mähriban adamlar hemmäňizi toýly günde hoş gördük. Işdäňiz açyk bolsun, agşamyňyz haýyrly bolsun. Dost bagtly bol. Goşa garraň, agzybir ýaşaň, owadan ýaşaň. Germaniýadaky dostuň Permanjanyň adyndan toýuňy gutlap geldik ýörite. Toýuňyz gutly bolsun. Tans-sowan aýdymlar bilen hemmejäňizi tans meýdançasyna çagyrýan. Ýaşlar üçin duran ýerimizde el çarpýas. Boldumy? Ýaşlar üçin şowhunly bir el çarpaly! Ana, indi toýa meňzedi. Dowam edýäs. Hemmäňizi tansa çagyrýan. Bagtly boluň. Sag.